Amin. Hajahun Bäherken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İlahi amin. Allahümme Rabbena atina fid dunya Amin. Rahmet. Kabul. Tapın benden kabul La ilahe illa ente subhanek inni kuntu Ya la beda'ate fasada gayda fasada rusumate fasatten bilen necat ber ya Rabbi. Bi hurmeti seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Eýle hak özüň izhar et ya Allah. Hak pesendi, hak talebi özüň biziň wujudymyzda döret ya Rabbi kerim. Allahu anna Muhammeden ma huve ahluhu bi rahmetik. Olur Hacı Başla. Ýaradan ýeke Hudaýyň ady bilen Essalamu aleýkum hormatly ildeşler. Men donum bilen. Musulman doganlar bilşimiz ýaly ine biz şu gün şeýle bir mübarek ýerde ýerleşip iki sany türkmen sähramyzyň belli ahunlary bilen şol sandan ine ahun Muhammetjan ahun Bäherke Abu Elýas ady bilen ine internet sahypalarynda-da onuň weblagi zady bardyr bilýänsiňiz. Ine bu tarapdan Ahun Abdylla Ahun Merdany Mufti Abdylla ady bilen türkmen sährasynda ýörgünli zähmet çekip gezip ýörler. Ine bu gün birnäçe meseleler hakda ine munazara şeýle teşkil berdik. Belkem inşallah açyklanmaly gürrüňler şeýle delil bilen bir gowy adresler bilen ine subutlansyn. Taryh boýunça munazaralar dürli mazmunlarda, ylaýta-da ylmy, agydasy, ijtimaýy we beýleki mazmunlarda munazaralar bolup dur. Kuranda-da köp munazaralar agzalyp geçipdir. Şol sandan ine perişdeler özleri munazara edipdirler. Eblis Hudaýtagala bilen munazara edipdir. Şeýle-de Hezreti Ibrahim Nemrut bilen munazara edipdirler. Munazara mämulan taryhda, dinde, Kuranda bar zat. Ine munazara parsça manysyny agzasak, parsçalar jedal, jedelleşip, biri-birine sorag berip jogap almaklyk manyny açyklapdyr. Emma iňlis dilinde munazarany iki taraplaýyn ruderru gowy edip bir gürrüň edip, şeýle deliller bilen gowy öz aýtýan keplerini ýerine oturdyp-da iki tarapa düşündirmek bilen munazara aýdylýar, edilýär. Ine şoňa görä ine biz bu gün ýene minnetdarlyk bildirýäris Hajahullardan zähmet çekip gelipdirler. Bitin türkmen sähramyzda hökmän bi wideony gözläp tomaşa edip oturan adamlarymyz kändir. Belkem şu günki ine agzalyp goraljak meseleler belkem inşallah bitin diňleýji we tomaşaçy doganlarymyzyň tarapyndan özleri gazamet edip netije alsynlar. Ine men her zatdan ozal Hajakullardan haýyş etýärin bir bäş dagyga on dagygalykda öz özleri hakynda özüni tanytsyn şeýle-de ine alyp barýan ugurlarynda öz agydeti meselelerde ýa her ugurda ine özüni bir aýdamaga sözi bar bolsa açyklap bersin. Ilki bilen men maslahat bolsa ine Muhammetjan ahun Bäherkeden haýyş edýärin ine özüni şeýle bir dolurak suratda tanytsyn ylaýtada ine şu günki şeýle gelmek we näme mowzuk agtaryljak barada hem inşallah gürrüň bolsa aýdyp bersinler. Hajy ahun goldaňyzda. Elbetde Hajy ahun Arkada ejaza ha. Ejaza Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu li walihi we salatu ala nebihi we ala alihi we ashabihi el muteeddebine bi edabih. Amma ba'd. Hormatly musulman doganlarym, görüp durşuňyz ýaly biz iki dogan, iki musulman dogan dini agydati meselelerde gürrüň etmeklik orta geldik. Bi jelese, bi mähfel, bi jelese beter erzişli jelese elim gürrüňi bolup du, Hudaýyň ýanynda, pygamberiň ýanynda beter erzişi kändir. Mahsusen şu zamanada ki din garyp bolup du, natanyş bolup du. Milletimiz köplenç dinden, imandan, zeruriyat-y dinisini bilmän duran zamanynda biz şu dini şu milletiň arasynda gelip gürrüň etjek bolýas, merdum, merdumden şuny täfhim etjek bolýas. Azajyk bir indi şu sada-da bir mowzugymyzy belli edeýli. Boljak gürrüň üç mowzuda boljak. Bir mowzu sema emwat, ýagny ölüler eşidýärmi, ähli gubur, gabrystana zyýarata gidilýär. Essalamu aleýkum ýa ehlel kubur diýilýär. Aýa şolaň şuury, derki barmy, eşidýärmi? Biziň ähli sünnet, hanefi mezhepde agydamyz şo babatda näjire? Ýene-de öwlüýalar, urafalar pygamberiň özüni daşdan çagyryp bolýarmy, daşdan çagyrsak eşidýärmi, nidaý gaýyp diýilýär. Ondan soňra ýene bir gürrüň bar, şu şu wagtlam agyrrak gürrüň, agyrrak mesele bolsa-da biz kitaplardan gören zadymyzy aýtjak. Ve mentagada meň şu bendeýi hagyryň bilen hem agyda ahunlardan-da muarefi etjek, o-da pygamberiň ruhanyýeti hemme ýerde ba diýilýän gürrüň we her an biziň ähwalymyzdan zadymyzdan habar ba diýilýän gürrüň. Öz serfen biden meň nezeri şahsymda beýleki ussatlardan at tutarys, ussat Teňli ýanak, ussat Abidi ýalak, olar-da men bilen hem agyda diýip aýdaryn. Ondan soňra-da fukahalarymyzdan, mufessirlerden şi mefhumy yşarat etýän kitaplardan-da getirip orta oklarys. Meň mukaddemämi şada gutarýan. Salamat bol, Hajam Bäherke. Indi söz nobatyny ilkinji muarrefi etmek üçin Ahun Abdylla Ahun Merdani. Mufti Abdylla söz sen bilen. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu ala nebiyyihil Mustafa ve eminihi ala vahyis sema. Ve men bihedihim iqteda ve ala atharihim iqtefa minel mufassirine vel muhaddisine vel fukaha ila yevmil ceza. Amma ba'du. Sözüň gysgasy Şon bir bu mukaddeme tefsili gürrüň öwde geljek. Bir öwünçäk boljak bähsiň hakynda bir az öz etigadymyzy aýtmak ýadymda bar. Hemmesinden öwünçäk şu gürrüň ki biz hanefi mezhep. Inşallah her bir delili äkelsek-de hanefi mezhebiň kitaplaryndan getirerdik. Şon hanefi mezhep bir meýary ki hiç kim üstünde ihtilafy ýok. Iki faryk-da şuny kabul edýär. O-da hanefi mezhep diýip gelip otyr ştada, men-de hanefi mezhep diýip gelip otyr. Ýöne bir ýarym suwa tafahum aramyzda bar, şu suwa tafahum red etjek. Hudaý nekerde maksat bidä ki, Muhammet jan ahun ýere sokaýyn ýa o Muhammet jan ahun gelip meni ýere soksun, mundan maksat şi dä. Belki maksat şi ki, eger Hudaý nekerde men ýalňyş bolsam, men ştada toba edeýin. Eger Muhammetjan ahun ýalňyşýan bolsa, onuň özi bilýär, o-da özi toba etsin. Biz hak talap etdik, hak talap eden üçin geldik şla. Birä şi ki biz hanefi mezhep we biz hanefi mezhepden çykmaly däl. Biýä bir gürrüň. Indi keramat-y owliýaň hakyndaky bir mowzuý ki şoň üstünde behs boljak. Biziň şu etigadymyz bar, biziň akyda fiklagy kitaplarymyzda gelýär ki, keramat-y owliýa hak. Allama Taftazaýy-da Şerh Akaýydy ki biz hüjrede okutýak özümiz, şonda-da getiripdir. Keramatül ewliýaýy hakkun. Tamamy fykhy fykhy kitaplarda-da gelýär şi. We akidesi kitaplarda gelýär. Keramaty ewliýanyň haklygynda hiç bir dawamyz ýok. Emma aýa şu keramat sader bolýar, weliniň şonda ihtila şonda ihtiýary barmy ýa ýokmy? Şuň üstünde men ahun ikimiziň ihtilafymyz bar. Ahun diýýär suduryna diýýär öz şeýlemi ahun? Şol özi sadyr bolmaklygyna diýýär öz ygtyýary bar diýýär. Halan muwasynda diýýär keramaty sadyr edip bilýäň diýýär. Şeýlemi ahun sen? Bak. Kast niýet edip bilýär. Ýa ýok indi kast ki her her kim edýär. Meselem sen otady bir Hop hawa. Indi aýtjak bolýanym şi Bir Muhammet nazarymyz bar. Muhammet jan ahun behlekäň aýtşy keramaty owliýa o-da hak bilýär men-de hak bilýärin. Bu mowzu ittifagymyz. Emma mowzu ihtilafymyz şi ki, men düşünişim elbete. Muhammet jan ahun aýtýar ki, halan mugasy öz kast eradasy bilen keramat zahir edip bilýär diýýär. Biz aýtýak halan mugasynda öz kast eradasy bilen keramat zahir edip bilmeýär diýýär. Men düşünişim dogry dälmi Hazrat ahun? Seň nazaryň şol hawa. Işte men açyklaryn. Hop bolýar-da. Birde indi birde ikilenji boljak bahs şi Nedaýy gaýyp, aýa biz daşdan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi çagyrsak, owliýaýy kiramy çagyrsak, ondan soňra bar şoň bilen sulahany çagyrsak, aýa şolar eşidip-de biziň dadymyza ýetişýärmi, biziň muşkilimizi hal edip bilýärmi? Biziň etigadymyz şi. Öwünçäge muň içinde özi sema amwat diýip-de bir gürrüň bar. Aýa öli eşidýärmi, öli eşitmeýärmi? Muň üstünde sahabaň zamanyndan ta şu wagta çenli ihtilaf bar. Hatda sahabalaryň öz arasynda bir guruh sahaba Hazreti Aişe razyýallahu taala anha diýýär bir öli eşidenok diýýär. We ýene gapdalynda bir ýarym sahabalar-da bar. Hazreti Omar razyýallahu anhu diýýär, Kalyba Bedriň wakasyny getirýär. Ibn Omar razyýallahu anhu bir ýarym sahabalar eşitýär diýýär. Abdullah, bir jelese. Hulasa eker öz nezeriň feýlen Şuna aýt, aýtjak bolýan. juzýatyna girersiň. Şi indi şi ihtilafy ki şo zaman kabul etýär. şol zamanda, şo zamanda şi ihtilaf barmyşdyk. Şi ihtilaf häzir-de bar we şi ihtilaf kyýamata deň boljak. Ýöne biz öz nazara şahsymyz şi ki öli eşitýär we öli ýöne fat gabyryň ýanynda eşitýär. Biziň etigadymyz şi ki öli daşdan eşidip bilmeýär. We şoňa görä-de öz delilimiz öwrekde aýdarsyk. Bi bir gürrüň. Indi baraky Daşdan çagyrmaklygyň gürrüňi. Hawa. Indi bar ýene bir gürrüň bar ki, aýa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýene Muhammed Tarahun aýtdy ki, biz ruhaniýeti Rasulullah diýdi, solaha diýdi, hemme ýerde bar diýip aýtdyň, şeýlemi? Ki ruhaniýeti beren özi hazir bolýar, nazir bolýar diýdiň. Biziň amalymyza nazar diýdiň. Hatda weblagyň içine de eşare näme biýanky Teňlahunyň saýtyna adres berdiň küştady bar ahy hä kim mola zat ýaňky Teňlahun taksirde. Dogrudyr. Sen aýtmadan hulasa öz nezeriň aýt. Ýok aýtjak bolýanym şoňa garşy sen şoňa adres berdiňdä. Hawa. We hatda bir ýarym bir ýarym ýer şu wagt sen özüň mizan esrada şoň kitabyňy getiripdirsiň. Hawa. Bes siziň ikiňiziň akydaňyz birda. Şondan üçin men at çeksem kyn. Şuny aýtjak bolýan. Jozýatyna girersiň. Şuny aýtjak bolýan ki Şu etigat sende-de bar, Teňlahun taksirde-de bar, Ahmad ahun Gurbanpurda-da bar. Ondan soň Muhammad Muhammad Gurban Muhammad ahun. Ahmad ahun Gurbanpur nirde aýtdyka? Jozýatyna soňra girerse. Diýdimi? Aýtjak bolýan indi indi on bilen gürrüň edip oýa sen indi bu wagt biz Ahmad ahun Gurbanpuryň şu akydasy bar ýok, muň hakynda gürrüň etmäge gerem ýok. Ýöne men şeý diýdiň-de, bar diýdiň-de. Men şu etelaatym bar şuň hakynda. Özi bilen gürrüň edip inşallah gürrüň etmek bolsa özi bilen gürrüň edersik. Ýöne muň hakynda biziň ihtilafymyz ýok-da, Muramowymyň işimiz ýok. Ýöne şuny aýtjak bolýan, eýne şu gürrüň. Ahmad ahun ýani kabul etýär biziňkini diýdiň, şeýlemi? Hawa, siziňkini kabul etýär. Aha boldy. Hawa, şuny aýtjak bolýan. Hawa. Ki Ahmad ahun Gurbanpur siz bilen muwafyk. Hawa. Hawa, Abu Dikor siz bilen muwafyk. Ýa Hazar Nazar mümkin dedi. Olamaýy Garakçy, olam Olamaýy Garabulak siz bilen muwafyk. Ki Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme Hazar Nazar diýip aýtýarlar. Aýa şyň indi wejhi şer'isi barmy ýokmy newde gürrüň boljak. Şeýlemi? Dogry. Biýa bir gürrüň. Bes şu etigatda ki sen şu wagt gelipdirsiň biz olar barha çagyrdyk munazara gelmediler we sen hewara ýani özüň şu bir şuny gowy bilipdirsiň we şu muşkili hal etjek bolup gelipdirsiň öwe gelipdirsiň biz senden gadyrdarlyk etýäk. Kitap araky şu muşkil şu Ha. Biýa bir gürrüň. Indi baraky bir ýarym şu tewessulyň ýaňky Nedaýy sema emwatyň içinde ýene bir gürrüňe tewessul diýen gürrüňi. Tewessul-la biziň ýanymyzda sabit bir zat. Ki tewessulyň gürrüňi-de eýne biziň fykhy kitaplarymyzda-da gelýär we biziň marahy etigady kitaplarymyzda-da gelýär. Tewessul diýen zat öwünçäk tewessul üçin beri öz ara özüň we ak Hudaýyň arasynda bir neferi ýagşy adamy ýa bir ýagşy salyh amaly we ýagşy salyh adamy ýa enbiýany owliýany Ol bir adamlary ki, owliýalygy sabyt üstünde dawa ýok, şony wasyt etýäň, ýa Allah, bi hormaty şu şeýh, bi hormaty şeýh Abdulkadyr Gilani, bi hormaty şeýh Bahaweddin Nakşbend, bi hormaty Juneýdi Bagdady, bi hormaty nemdenem, hulasa şu owliýalaryň atlaryny çekipdi, ýa Allah meň pylan dogamy kabul et, men şuňa tawassul diýip aýdylýar, we şuňa biz gaýyl we özüm-de şuny etýän, dogrusy. We tawassulyň üstünde gürrüň ýok. Indi aýa şu tawassul bilen Gelip-de Allahdan gaýryny çagyrmak dogry diýmeklik näzire bu öwde gürrüň boljak inşallah. Ýöne bir baraky şu belli boldy ki, ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Ebu Ylýas hazir nazyr bilýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ilmi gaýyp sabyt etýärsiň ki Pygamber sallallahu her halda her bir zady bilýär. Şeýlemi şeýlemi? Ilmi gaýyby ataýy diýen. Hop, indi ataýy diýen, farat. Indi ilmi gaýyby ataýy ýa baraky näme-de bolsa, şon ha. Hop, şu zatlary sen sabyt edýäň we daşdan ölüň eşitmekligine Sen gaýyl, ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ýa Rasulullah men dädim ýetiş diýseň, daşdan-da Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem eşitýär diýersiň we saňa ejabat etýär diýýäň. Şeýlemi? Hawa. Hop şu biziň hulasy. Ejabeti, ejabat boljagy belli däl, ýöne bilýär diýýäň. Hulasy pes bilýän bolsa, bilýän bolsa, onda ilmi gaýby bar diýdiň bolýar. Şeýlemi? Ilmi gaýby wahbi diýen ataýy, Hudaý bildirýär diýen. Delile geler, hawa. Bolýar. Daşdan eşitýänligiň gürrüňde. Hop bolýar. Ýaňy sizem gabryň ýakyndaky ýüzügünçek eşitýän, onuň hiç şeki ýokda. O başdaky ölüleň hakynda tawaf etdiräýme. Ölüň ýakynda, gabryň ýakynda eşitýänmi, eşitmeýänmi? Ýa ýaňy gabryň ýakynda eşitýänligine oňatda hylaf ýok. Hawa. Onuň hiç gürrüň ýokda. Gabryň ýakynda ýaňy sähet söz eşitýär. Emma daşdan pygamber eşitýänmi, tawaf etdiräý şonuň üstüne. O başdaky ölüleň üstüne-de gabryň ýakynyň. Bolar inşallah. Elbet başda munah bolmaý. Hop indi aýdybermeli. Köp minnetdarlyk bildirýäris ynha özüňiz gysgaja suratda aýtjak köp sözleriňizi aýtdyňyz. Emma men bir näçe tabşyrgy berjek. Ýöne birje gürrüň galdy men ýaňy gyzyp barşymyzda aýtma ýatdan galdy. Işgal ýok muny kyn görmeseňiz. Şi biz bir zady delil tutunjak bolsak biz hanefi mezhep da biz başarsak mezhepden çykmaly. Eýni mezhep fukahaýy kiram näme diýipdir? Şondan çykmaly. Çünki hanefi mezhep da hiç bir mowredi etigady we hiç bir mowredi fykhy, hiç mesele şer'i ýok, meger fukahaýy kiram rahimahumullah şuny wezahat bilen fykhy kitaplarda getiripdir. Bahr Raýyk ýanak arzan bu huzury şuma ki Bahr Raýyk ýanak Fathul Kadir ýanak on Bedaýy Syna ýanak Tatarhaniýe ýanak Alemgiri ýanak Raddul Muhtar ýanak Fatawy Gazyhan ýanak Fatawy Bazaziýe ýanak şu kitaplarda şu gelipdir. Om şoňa görä bolsak inşallah Rahman biziň muşkilimiz hal boljak. Inşallah. Hop men munazara iki taraplaýyn gürrüňle başlamazdan öňçe bir näçe tabşyrygy berjek. Ilki bilen her aýdyňyza 5 dagyga 5 dagyga wagt taýyn eder. Bardy geldi bir mowzugy agzap barýarkaňyz 5 dagygada şony tökezip bilmeseňiz 6-7 dagyga çekse-de aýby ýok. Ýöne indiki o tarapyň nobatynda ol 2 dagygany artykmaçrak gepläp biler oň ýerine. Sagatlar deň gitmeli. Onsoň biri-biriňize töwhilli sözler, bihormatlyk gürrüňler asyl bolmasa gowy. Siz diňe delil bilen, mysal bilen şeýtde getirseňiz öz kepiňizi delil bilen düşündiriň, açyklaň. Onda bir wagt şahsyýetlerden at tutulsa, ol şahsyýetlere-de hiç güni töwhin etmek iki tarapyň-da haky ýok. Olar öz hormaty öz jaýynda. Siz ýaňky aýdyşymyz ýaly mowzuglaryňyzy öz deliliňiz bilen açyklaň. Emma Kurany Mejitde köp aýdylypdyr ýumşak sözli bolmak, gowy sözler aýtmak, şeýle ýeňil sözlerden ullanmak kän ýerde gelipdir. Ine men sözümi kän uzaklaşdyrjak däl-de, ýöne birje Kuranda batyl diýen ýaňky edil suwuň ýüzündäki bir köpük ýaly bir zat diýen. Köpük diýýär. Indi ol eger suw bolmasa, köpüň-de hiç bir mänisi ýok. Şoňa görä kä ýarym adamlar, köplenç ýönekeý adamlarymyz ýaňky diňe şu köpügi görýär-de, eteki akyp barýan suwdan hakykatdan habary ýok diýip aýdypdyr. Men ýaňy bir internetde bir azajyk bir munazara hökmünde bir itiraz diýip etdim. Indi men sözümi uzaklaşdyrjak däl. Belkem, inşallah, bu günki ýerine ýetiriljek şeýle munazaraly gürrüňler bütin tomaşaçylarymyzyň ýüreginde oturypda, olar özi gazy bolup, gazawet edip, ine, sizleri siziň üstüňizde soňra bäs etsinler. Häzirlikçe indi ilkinji nobany men kime bermekligimi öňki sapara bir haýselim diýen ýaly bir zatdy, indi özüňiz nähiliräk ylalaşsaňyz aýdyberiň, ilkinji nobany kime bereýin? Maslahatym mustahap sagdan başla. Sen sagyň haýsy oblaşandan başla. Hop. Maslahat majahan. Başda hiç mesele ýok. Aha. Onda her näme-de bolsa köplenç adata görä-de ýaňky sagdan başlamak bir gaty gowy zat. Sag biziň däbimizde gaty bir manyly zat. Şoňa görä maslahat bolsa ine sag tarapdan başlaýaryn Hajy ahun Merdany. Ine bäş dagygalyk noba bilen ilkinji söz sen bilen. Biz Şeýh Ebu Ylýas bilen Muhammetjan ahun bilen Takryban 2 ýyl bolandyr. Webragyň içinde bekdes ýazyşýak birek-birek bilen. O da ýazýar, men de ýazýan. Hulasa 2 ýyl, 2 ýyl ýarym soňra biz birek-biregiň öňünde oturyp garşy durup dikleşip duk. Ýöne şoň içinde olakan gürrüňimiz şidi. Ki aýa Allahdan gaýryny, enbiýa bolsun, solaha bolsun, hulasa äýme mujtahidin bolsun, ol bir adamlary ki olaň dindarlygy, olaň weliligi sabit. Şular çagyrsaň bolýarmy daşdan? Ýa çagyrsaň bolmaýarmy, o şoly eşitýärmi, eşitmeýärmi? Şuň hakynda biraz oklaşmaly. Indi biz Kur'andan aýtjak bolsak ki, Kur'anda delail gaty kän. Hadysda da aýtjak bolsak, hadysda delail gaty kän. Ýöne biz özümiz şuny isleýärsik ki, biziň çarçuwymyz mezheb-i Hanefi bolsun. Mezheb-i Hanefiden çykmaýly. Hanefi mezhepde näme gelipdir, şoňa görä bolaýly. Indi Durrul Muhtaryň şerhinde gelýär. Wa fi şuruhi Durrul Muhtar. Men şuny aýtjak bolýan, Allahdan gaýryny çagyrmak, Allahdan gaýryny çagyrmak daşdan sabit däl. Eger bir adam daşdan, Alladan gaýrydan ki pygamberler, enbiýalar, sulahalar hemmesi şuň içine girýär, şulary daşdan çagyrsa, şu etigat bilen ki şular eşitýär, o meniň dadyma ýetişýär, şu adamyň etigady fasid etigat. Şu adamda, şu adamda howf huruj az iman bar. Şu adam nauzubillah dinden çykýar. Şuň hakynda bir ýarym ybarat okujak ki daşdan çagyrmaklyk dogry däl. We daşdan eşitmek öliň öliň daşdan pygambaryň daşdan eşitmegine sabyt däl şuň hakynda gürrüň etjek. Biziň fekih kitaplarymyzda gelýär, Wa fi şuruhi durrul muhtar ellezî huwe umdetul hanefiyye fi hâzihil a'sar et-teşni'u we't-teşdîdu fîmâ ahdesehu'l âmm inde kabr Ahmedil Bedewi. Ki biziň Durrul Muhtar diýen bir ýarym Umdetul Hanefiyye bir ulakan kitaplarynyň biri Durrul Muhtar mutunyň biri. Şonda gelýär hewara şuny ýamanlaýar we teşdid etýär ki, ol ki umu awamun nas şuny wujuda getirip bildi ki, hajatlardan, hawajlarda gerek ancak kimden talap etýärler? Ölülerden talap etýärler. Ve kâle Sunullahul Halbi Halebiyul Hanefi fi kitabihi lezî ellefehu fi'r-raddi alâ men iddia enne lil-evliya tasarrufatun fi hayatihim. Ki bir kitap ýazypdyr, ki şoň içinde şuny aýtjak bolýar ki, aýa öwliýa üçin tasarrufat öz diriliginde we ölenden soňra Şulaň tasarrafaty barmy ýa ýokmy, şoň hakynda bir kitap ýazypdyr. We şonda diýýär, Ve ýustagasu bihim fiş-şedaidi wel-beliýat. Kynçylyklarda, hulasa baraky musybatlarda şolara istigasa edilýär. We şolar bilen marahy möhüm-möhüm işler açylýar, çözülýär. Olaň gabyrlaryna gelýärler. Ve ýunadunhum fi kada'i hawajihim. Öz hajatlarynyň kazasyny etmek üçin marahy olary çagyrýarlar. We şuňa delil tutýarlar ki, baba, şulardan keramat bar, bulaň keramaty bar, biziňkini eşidýär. Şu kelam diýýär hewara tefrit bar şunda diýýär we ifrat bar, belki ebedi halaket bar we hemişelik azap bar we azabu sermedi lima fihi min rawaihi şirk min rawa min rawaiji şirk şirk şundan raýyj bolýar we mazatuhul kitabul azizul musaddak we näme Kuranyň we nususyň da baraky tersi gelýär. We Allam ibn Nujeým Hanefi eger bir şey etigadym bolsa ki bab ölenden soňra da ölüleň mutasarrafaty bar diýsek, şu aýa şu Hanefi mezhebi sygýamy? Ýok, şu Hanefi mezhebe sygmaýar. Allama ibn ibn Nujeým Hanefi kim meşhur bi Ebu Hanifeýe Sani öz kitabynda aýtýar, in zanne in inne zanne in zanne innel meýýite ýetasarrafu fil umuri dunallahi taala we i'tikaduhu zalika kufrun diýýär. Ki eger güman etse bir şahs ki her aýny öli ölenden soňra da umurda tasarruf etýär, Şu etegady küfr diýýär. Allam Babyny okyp ber, babyny Bab Ha, nazr lezi yaqul lil amwat gelýär. Bahr raýyk jildo sefi diýip sünnet heşde gelýär şi. Allama Alusi rahmetullahi aleyh diýär, we minhum men yesbutu tasarruf. Bir ýarymla bar ki tasarrufi sabyt etýärler. Fi fi kuburihim kabirlerinde lakinnahum mutafawitun fi hasbi tafawuti maratihim. Olaryň mertebeleri park etişine we o da park etýär diýip aýtýar. We garşylardan biz delil sorasak, we tulibu bid delil. Wagty delil talap etsek, Kalu sebete bil keşf, keşf bilen şu belli boldy. Katelahumullah, Allah Taala olary öldürsin. Ma jehelehum, olary näme zat jahil etdi? We ekser iftirahim, olaryň töhmetlerini köpeltdi. We kullu zalike batylun la asle lehu. Şu hemmesi batyl, o kitab kitabullahda we sünnetde hiç bir näme şoňa delili ýok. Imam Rabbani hün okyp ber, Keramat Ewliýadan şun sadece şunu okyp ber aslynda. We Imam Rabbani rahmetullahi aleyh şada aýtýar ki, Imam Rabbani der mektuby 256 jildi 1 sefeyi 510 در مورد کرامات اولیا و تصرفات آنها بعد از مرگ می نویسد پرسیده بودند که در نفخات می نویسد که ولایت جمیع اولیا بعد از مردن سلب می شود مگر چهار کس را بدانند که مراد از ولایت تصرفات و ظهور کرامت داشته باشند نه اصل و نه اصل ولایت که عبارت از قرب الهی است جل سلطانه و نیز مراد از سلب سلب کست ظهور کرامت خواهد بود نه سلب اصل آن ظهور با آنکه این سخن کشفی است و در کشف مجال Bağlantı kardeşi. İmam Rabbani näme diýýär? Şu aýdylan kebiki keramaty, owliýa tasarrufaty we ölenden soňra näme şu diýýär? Insogan keşfi est diýýär. Bir keşfiň Keşfin gürrüňi we der keşf mejali hata besýar est. Ta ta çe diýde başat we çe fehmide. Diýen mundan. Başla aýnadan safeýi näçe ýaňky mektubat jildi näçe? Jildi ýek. Hawa. Safeýi ponsede. Ponsedo. Hawa. Jildi ýek. Mektuby dilsi penjaşiş. Ponsedo de. Hawa. Safeýi ponsede. Hawa. Jildi ýek. Mektuby dilsi penjaşiş. Mektubynda dogrymy? Ponsedo deh diýdiň şeýle? Safeýi ponsede. Aha boldy boldy tapdym. Tap. Hawa boldy. 6 dagyga ýeter ýetmez boldy. Ine, Hajahun bäherke söz sen bilen. Jogap hökmünde. Hop. Agaý Merdani, şu jüre inşallah aramyş bilen alyp gidýäris gürrüňimizi. İnşallah. Hawa. Men öňçe Agaý Merdaniň ýaňky aýdan gürrüňlerinden ýatdaş etdim bir siri zady, şoňa jogap berjek. Soň öz kitapdan delaýyllarymy aýdar. Agaý Merdani sen bir aýtdyň ýaňky gürrüňiň başynda, Biz diýdiň agideti we fekhi lazan kamilen hanefi mezhep bolmaly diýdiň. Ha. Agideti lazan ehli sünnet dört mezhep, dört mezhep agideti lazan muşterek däl meger. Hop. Biz agideti lazan maliki de bolsun, agideti bolandan sonra olardan da men senet getireýin. Biz bilen muşterek bolsun näme işgali bar? Ha, ýöne bir ýarym bir ýarym furu'i etegadi mesela mesail bar. Maturidi bilen Maturidi bilen Eş'ariniň arasynda ihtilafat kän. Ihtilafaty juz'i o-da. Ha, bu usul bu usulla şu usulla ihtilafymyz ýok. Şu etýän gürrüň edip duran gürrüňimiz şu usuly gürrüň şula. Hawa. Nedaýy gaýyp, semaý emwat, şular hemmesi usuly gürrüň. Bularda aýymme erbeň arasynda gürrüň ýok, ihtilaf ýok. Hawa, olardan-da men delil getirsem, Maliki mezhepden-de getirsem, bolýar. Şeýle? Akydasy kitabyndan hajatyny getirseň muşkil ýok-da. Ýöne wagtyky furuata girýärsiň, fykhy kitapdan delil getirjek bolýarsyň, hanefi mezhepden getir. Agy, ýolmy? Jan. Ketebe diýjek bolýarmy? Ýok, haýyş etýän. Arasynda meşweret bera, soňra. Bolýar. Meşweret bera. Ýok, men fakat bezahatdan şeýme. Sen-de bir bizabet ýatdaş etde goý. Biz hududan bir sagatdan arasynda bir teneffus beräýli. Şonda sen şu ýatdaş edenleriňi aýt muňa. Agaý Merdaniýe aýdar. Ýogsam beter şuluk bolmasyn. Hawa, şeýle maşallah. Agaý Merdani, ýaňky noktany bir eşara etdim ki, mesail agidetide biz usul-y etigatdatda Maliki mezhepde falan Imam Malik meselen falan diýipdir diýsem, o-da maňa bolar. Hawa, biziň ähli sünnetimiziň içinde şo-da. Bir. Elbetde kitap Ondan sonra ýene kitap bir- etigadydan bolmaly. Ha? Etigady kitaplaryndan Hawa bolmaly. şary hadis bolsun, onuň fek kitabyndan bolsun, agideti meseläni fek kitapda gelen bolsun, näme murady bar? Kor. Ikilenji. Ýagny sen bir kitapdan ibaret okydyň. Ýetasarrafu fil umuri dunallahi taala. Ol etigat etse ki, Hudaýdan, Hudaý tasarruf etmeýär, oň weliň özi tasarruf etýär diýse, şirkiýat zat diýip sanady. Şeýlemi? Hop. Hemme zadyň mutasarrif, asyl ijady, her zady halk etýän, men şu elim gymyldatýan, şularyň hemmesiniň ijady Hudaý biz. Ol bi-istiglal, weli-de tasarruf etýär diýsek men getiren işdi. Weliler-de, hawa, ölenden soňra-da tasarrufaty dünýä bar diýip ybaratlar getiren, Aý olar merdut munda? Ýok. Bular-da bi-istiglal de. Asyl ijat Hudaý bilen bitada dunallahi taala bar şonda-da, ýaňky ybaratyňda. Ýagny şoň özi özi tasarruf etýär diýseň dogry däl. Mustagyl. Emme Hudaý tasarruf etýär diýýäň, emme wesile lahazyny tutsaň hiç murady ýok. Meň jogabym şuňa, şu muradyňa şi. Ondan soň bir mektubatdan getireniň. Mektubatdan getireniň bedanan Hop sen şu aýtýanyňa dirigini oky-da. Jan. Ýaňky Aha getirin, alan getirin. Alan getirin. Tasarrufu ba diýen ybaratlardan getirin. Öz menabimden getirin. Bedanan ki murad az velayet tasarrufat ve zuhur. Ýaňky mektubatdan okydyň da. Ne asli velayet ki ibaret az qurb velayet. Ve niz murad az selb selbe kesreti zuhuri keramat hahat bu. Kel sahir ki zuhuri kesreti zuhuri keramat kesreti selb bolýar. Ne selbe asli an zuhur diýýär. Ne selbe asli an zuhur. Hawa, zahyr bolsa-da bolar. Kollen bir mutlaga selb edenak bu ybaratda. Hawa. Oňa da jogabym şi. Indi Hop, yzyndaka näme diýýäň? Jan? Ba anki in suhan keşfiýes diýipdir. Hop, keşfi bolsun. Oňam sen keşfi zat, bir zat iki keşf bolup dur. Fakat o keşfi zatda şahsyň özüniň hakynda şaýat delil bolmasyn, Aýy. çeberes etme digranyň hakynda. Keşfiýat, kollen keşfiýatyň özi hemmesi merdutmy? Aýat sahy sahy Keşfiýat, ýokmy? keşfiýat iki mutabyga ba nusus-y fıkhymyz bolsa, Tamam. kitap kutuby etigadymyz bolsa göz üstüne. Hop, Amma aýy, keşfiýat iki mutaaryzy bolsa, o keşfiýatyň näme heýsiýeti bar? Indi ştada ýene bir nuktany aýdaýyn. Şu wagt gürrüň berip otyrka, men bu kitabyň aýdy ady otyrkam arasynda men ejaza bolsun, men soraýyn, bizäme şu kitap ýanymda bolsa sähfesini aýt diýip ştada tapyp goýaýyn. Sen-de şuny ýanyk tapda Bolýar, goýa, bolýar, bolýar. ýöne meň aýdan noktämy sen-de ýatdaş et. Hawa, ýatdaş et. Hawa, ýatdaş et-a. Bolýar. Yzyndan soňra maňa jogap ber-a. Ýöne mende bir zadyň däl sähfesini sorajak bolsaň sora men aýdaýyn şeýle ýene. Durup aýdaýyn. Hop. Indi. Sen tasarrufat ölenden soňra ýok diýýäň. Şu Fetawai Darul Ulumy Dýuwbend. Şeýlemi? Siz özüňiz ulamaý Dýuwbende nisbet berýäňiz. Men şundan bir ybarat getireýin. Ştada ýazypdyr. Seffi sised çahar şi jeldi penşiş. Ýazygly Seffi sised o çarde. Başla. Bir wagt ýatdaş etjekde bolsaň. Fuýuz-i Ewliýallah ba'd ez berk baki mi başar. Sual, Nuhsede tasarrufat we fuýuz we berekat we enwar Ewliýallah pes ez wefat niz bagi mi başat ýa ba'd ez merg zahiri hatm mi gerden? Sual etýär. Jewap, Fuýuz we berekat işan ba'd ez merg niz baki mi başat. Meselan, inki ez ziýaret we nezdiki bi işan be zairin berekat Geldi. Yzyndan uzagrak gidip barýar. Yzlaryny okyp okaýan ýerde. We ber u niz durut we rahmeti ilahi mi baş. Zira çon owliýallah muridi rahmeti ilahi mi başan şahsi ki bi ziýareti işan mi rewed niz hasebi meratib az an berekat mustefiz mi gerded. Emma inki işan tasarrufat mi tawanend ya ne ve çizi ihtiyar bi işan dade şude ya ne der in murid aqide ra salim nigah daşten zarur est. Mutasarrif alem Mutasarrif alem Hudawend muteal bude ve ma sevallah Teala vahdehu la şerike leh hiç kes tasarrufi nedaşte ve yek zerre bedun hukm bedun hukm u ve yek zerre bedun hukm u hareket kerde nemitavanet. Zerre yek zerre ve zerre bedun hukm u hareket nemitavanet ve her çera Hak Subhanahu ve Teala برای هر کسی که مقرر فرموده همان می شود برخلاف آن هیچ کاری انجام در, خود در خدای او هیچ کس شریکش نیست و هیچ کسی هیچ نوع اختیاری نداره و de o tada fuyuzat-ı zadi sabit diýdi ha olardan ähli guburdan. Ýöne ähli tasarruf etýän Hudaý diýip geplýär. Emma şu kitap Emma şu kitap sema enwatyň hakynda sema enwatyň hakynda ştada getiripdir safheýe 285-de. Bir wagt ýatdaş etjek bolsaňyz. 7 daga boldy. Bir daga. 7 daga. Hop, teori gürrüň uzaga çekjek onu. Bolýar, işgal ýok. Işgal ýok. Kamil etsin da. Kamil. 7 dagada bolsa, 7 daga beter fasyla ondan oňa geçdim diýär. Bakym işgal ýok. Boldy. 7 dagadan geçirmäýlik. Şun bula 6 daga boldy, sen 6 dagada oturjak bolup ýene 7 boldy. Boldy. Indi Boldy, boldy. Boljak. Her 7 dagadan aýlanyp dursa gowy bolar. Hawa. Hop, ahun merdane. Bizde bir güje gürrüň ştada ba ştada bir ibaraty biz okydyk. Şo tada bir gürrüň Imam Rabbani aýtýar, yzyndan özi şoňa jogap berýär. Mektup ha gulaga dikkat etseň. Ýaňky sahfa näçedi bagyşla? Ýaňky punsatdäki özüň ýaňky okydyň ibaratyny. Hawa. Şoň yzynda ahyrky meň okaýan ýerimiň ahyrky iki hatynda diýýär, ba an ke in suhan keşfi est diýýär. Keşfi est diýýär. We der keşf mejal hata besiýar est diýýär. Şeýlemi? Mejal hata kän diýýär. Keşfde bolsa, keşfde hata kän. Bir zat ki özi keşf bolupdy we keşfde Imam Rabbani hata kän diýipdi. Hata kän zat bilen nädir etigat sabyt etmeli? Biziň gürrüňimiz etigady meseläniň üstünde. Şeýlemi şeýlemi? Biz etigady mesele, nedaýy gaýyp, tasarrufy emwaty bu etigady mesele. Bir zat ki şonda hata kän bolupdy. Kän hata bolup duran zat bilen biz nädir bir etigat sabyt etmeli? Keşf bilen o da. O taýda ki men ibarat okydym ýaňy, ibarat okydym Allame Halbi, Allame Halbi bir şahsyýeti ki Imam Allame Şami bilen hem hem doğramıştık. Mutevaffa 1120 Hicri. Allame Şami bilen bir wagt geçen adam. O näme diýe? İşte tasarrufat fi ay hayat der hale hayat da tasarruflar yok. Ba'de memat da tasarruflar yok. Indi şu aýtýan zady ki gelip şu taýda diýipdir. Aý ýa şu özünden diýipdirmi? Ýa şu fikyh kitaplaryndan diýipdirmi? Biz Kur'an okuyamyzda Kur'anyň içinde Ha, İmam Razi rahmetullahi aleyh kul la emliku li nefsi darra ve la ve la nef'a dikeli. Ay şoňa matähinde İmam Razi aýtýar. Su e, safheye tefsiri kebir cildi 17 safheye 7 gelýär. Tefsiri kebir cildi 17 safheye 7 gelýär. Vel muradu enne inzalel azab azap indermeklik alel a'da düşmanlara ve izharun nusra lil evliya owliýa üçin nusrat izhar etmeklik la yakdiru aleyhi ahadun illallah. Hiç kim şoňa kadir däl. Nebi de kadir däl, weli de kadir däl. Fakat Huda şoňa kadir diýär. Ýene İmam Razi rahmetullahi aleyh yzyna aýtýar başga tefsirde. Ýani başga ýerde aýtýar. Kul in adresini aýtdym. Tefsiri Kebir cildi 7 safhasy 7. İmam Razi Ýamaşgadan ýene cildi 3 safhasy 64 aýtýar. İmam Razi kul inni la amliku lekum zarra ve la raşadan. Aýaň ma tähtine getirýär. Wa ma'nal kelam ennel nafi' wed-dar wel-murşid wel-mugwi huwallahu taala we inne ahadan minel halki la kudrate aleýhi. Nep bermäne, peýda bermäne hiç kim şoňa kader däl. Bu huda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hakynda Allah Taala Kuranyň içinde aýtýar. Kuranyň içinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar: "Kul eý pygam eý pygamber aýt La amliku li nefsi nef'a we la zarra illa ma şa Allah. We lew kuntu a'lemul gayb lestekthertu minel hayr we ma messeniye su in ana illa nezir we beşirun li kawmin yu'minun. Ştada warahy Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sarahaten özi aýtýar. Men sizlere nefede peýda nefede malik de, zerere de malik de diýär. Wagty ne nefe malik, ne zerere malik, tasarrufyň näme manasy bar ştada? Ki diriliň halatynda tasarruf etsin, ölenden soň tasarruf etsin. Şu taýda bir gürrüň bar. Ýene birje sorag Abu Ilyasdan bar. Bir howlugma sen. Birje sorag Abu Ilyasdan bar. Şu zadyň hakynda. Biz eger neda etsek, üç tane behs bar şu taýda. Neda, ay peygamber elme gayb sabit etmeklik, hazır nazır bilmeklik. Şu üçüsi lazım melzum da hemmesi, şeýlemi? Eger biz çagyrsak, pes bir hazır hazır zaty çagyrmaly bolýar. Şol adam maňa Meň halatym bilmeli bolýar, ta maňa ýetişmeli bolýar. Şeýlemi? Şu üç täne gürrüň de, şu üç gürrüň içinde bir sorag e, Muhammed Jan ahundan belhek behlek eden şi. Bir adam şu etikady ba ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daşdan çakdan eşitýär diýär. Bir sorag şi ki Muhammed Jan ahun behlek indi öz wagtynda şoňa jogap berseň ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dirka elme gayb bilýärmişdikmi? Hazır nazyrmyşdikmi? Şeýlemi? Şiň gürrüňi. Eger pygamber elme gayb bilýärmişdik, ýa hazar nazarmyşdyk, şuny wezahat et. Ýek. Oham şuňa bar ahy, eger sen şu oham ölenden soňra da hazar nazar bolýan bolsa, alama gayb bolýan bolsa, haýsy delili gaty bilen şu hazar nazar alama gayb bolýar? Men wagtym bar dämi häzir? Ha. Hawlugma da Şol aýdan kebine fykdan delil getirsin, ol aýtýan da. Hop, şu wagt delil isläp toktar biz şony. Şu wagt indi şu aýtýan biziň etdi şey bir etdi etdi Şeyh Abu Abu Ilyas. Indi şoňa bar ahy bize fıkh Hanifde Hanefiden we ýene de bar ahy Kutub Agaid Ehli Sünnetden bize delil getirsin. Ta ki bizde bar ahy maglumatymyz izafa bolsun. Hawa. Men näme wagt izafa gelse berilen kemelde da. 11 dagyga kepdedim. Hajahun 7 dagyga. Ýene de Agaý Merdani. Hawa. Ýaňky ponsede dähi gözlen mektubaty. Böyle. Banki insahani keşfis ve der keşf diýeni haýsy sogana diýip du? Porside budan ki der nefahat mi neviset ki velayete cemi ola ba'd az murdan salp mi şevet diýeni ha. Oň nefahatyň gürrüňini aýdyp oty. Şoň aýtýany keşfi, meger çar kesra diýipdir ol, şoň aýtýany keşfidi. Kollen salp bolar diýip kepleýä diýe. Özi näme diýe? Ne salbe asly an zuhur diýe ebarasyna. Men şu jogaby müşahada etjek tamam boldy. Indi sen özüň ýene saňa ýetirazyň bolsa aýtsaň aýdarsyň. Emma ýaňky Dýubendi, siziň ulamalaryňyzdan şi, Fetawai Darul Ulumi Dýubendde sama enwaty ýakyndan Ijazat ber bir howlugma. Biz häzir şu tasarrufa, tasarrufyň gürrüňini edeýli. Ohm semaýa meşgadan soň ora gir. Sema. Öňçä şuň bir gürrüň gutaryly tasarrufyň gürrüňini. Aý Merdan şu üç mowzuň üstünden. Hop, gürrüň işgal ýok. Işgal ýok. Men näme kepleýin, sen ýatdaş edebe. Bolýar. Hawa. Men Ýok, gürrüň çaşa diýjek bolýan da. Işgal ýok. Sen ýatdaş et, men de seňki ýaly. Her ýerden sen nedaýy gaýyp agzadyň. Düşdüňmi? Her gaýsyndan agzap otyň-da. Her sen aýdyp otyrkaň näme näzeň bolsa ýatdaş. Men de sen aýdyp otyrkaň saňa bir jogap bermeli bolsa ştady ýatdaş etýän. Hop. Sema Allah ýaňky Darul Diýuben ştady sema dermöde sema mowta mezheb muhakkikin hanefiçi saffi 285 ýaňky şu jeldi 56. Ştady jogap berýär. Jogap az inneke la tusmiul mowta we gaýrihi nusus adem sema mowta zahir est. Zira adem şenevandan mustalzim adem şeniden bude ve kavli muhakkikine ahnaf çenin est. Şeydik kep ştady red etýär. Ondan sonra Səhfi sisədi şişdi, yenə bir səmamat mowtany agzýar. Sual 885. Fetvay şoma resit. Bir neve sual etdi der Ýani cevap şuny az. aýtjak bolýan ki, sema mowta gaýyl däl diýjek bolýan. Şu red edip du. Hawa. Şu şu sefede red edip du. Ptada näme diýe? Ýene de. Fetvay şoma der cevap az mı? Ke meyyet edra, edrak darar. Ee, ve az amedeni zair ba haber miyet. Bir, bir yerde deyiptir, meyyetin edraki var. Amedeni zair ba haber bolýa diýipdir ve sema nedaret. Emma sema yok diýdi, ýaňkyny kök etdim men. Pas in emr çenan aqide la yenhalli mi? Bir sail soruya, maňa diýe bu kyn niye? Ki az daire fehmi men haric est. Meyyet az amedeni zair ba haber geldi ve idrak hem daşte baş, emma neşnevet. Acep temaşay zira بدون دیدن یا شنیدن ادراک امکان ندارد پس مردگان چطور میدانند جواب نمیریه در این مورد من همان چیزی را نوشتم که حضرت ام المؤمنین عایشه فرموده است چون به او گفتند که پیامبر صلی الله علیه و سلم در مورد اهل قلیب بدر فرمود ما انتم باسمع منهم که شما بیشتر از مردگان شنونده نیستید حضرت عایشه فرمود که معنی این حدیث آن است که ما انتم به اعلم منهم یعنی این که شما بیشتر از ایشان نمیدانید و مقصود آن بود که اموات علم ندار علم دارند اما سما ندارند و اینکه چطور میتوان گفت که بدون شنیدن علم دارند مانند آن است که کرها علم و ادراک دارند اما نمیشنوند پس دنبال این قصه مروید بجرا این بحث görme diye mesele را از عالمی بیاموزید و بدانید که در قرآن شریف از سما موتا انکار گردیده لذا تأویل در حدیث شریف مناسب است خب indi şuň et, ettifagan şuň eteginde bir ibaret getiripdir Pawaregide. Munda nirden getirýär? Mergatdan. Ve ecabu hadal hadis bi ennehu mer. Ştada geliye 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 ve, ve ma ente bimusmin men fil kubur. Wallahu Teala yekulu ma ente ma ente bimusmin men fil kubur ve inneke la tusmi'ul muta. Aqul vel hadis el muttefaq aleyh la yasihu. O tada o Hazreti Ayşe'nin kıyınniye la yesiyu en yekune merduden la sim ve la münafete beyne ve beynel Kur'an. Fe innel murad minel mevta. İnni iştadaki inneke la eştayna etecek bolyan. Fe innel murad minel mevta. O inneke la tusmul mevta bilen o tada reddedip du. Minel mevta el kuffar. Bu tada kafirler, diril edip gören kafirleri menzur diye. Ve nefyu mensebun ala nefyin nef'i. Olary peýda berip bilmersiň şu kafir gelip ýörenleri. Inneke la tusmul mevtani. Bu tada bir nezerini Allame Ali Kari nezerini bu tada öyle götürüp du. Calip bol. La ala mutlak sam mutlak semir edip duran diye. Ke kavlihi teala summun bukmun umyun fehum la yaqilun. Ev ala nefyil cevabil muteretteb ala sem. Şeydik kep diye. İnneke la tusmuhan bir cüre tefsirin bu tada getirip aytdy. Hop. Boldy. Emma Semal Multan hakkında bir şer'i agaidi ehli sünnet. Məxsusən avamdan çürüdü marifiyet diyen şu kitabı şer'i agaidi ehli sünnet metni havzelerde tedris bolýar. E, şun içinde şu tercüme bolupdyr. Bazarda ba Sema Multan e, şu bəhslerini işaret tutada gelipdir. Ahun şu gürrüňlerden maksadyň näme şony aýtsaň ne bizahat etsin. Şu wagt şene daýy sema mowta diýip aýdypdyň da şu sema mowta o tada red etdi, bu tada sabit etdi. Şulardan sen aýtjak zadyň näme çykarjak bolýaň? Şony bize bizahat et. Ay Merdani. Selamata gürrüňi diyor. Şuna işi aýtjak da şony. Böyle bazı men ihtilaf nezerle de diye diyen ra'y racih bizimki nirede olar. Sen şu ben- Bazı ki indi şu kitapta ihtilaf nezer öyle ihtilaf nezer yalı kepläwoti. Bir gözü açıklayly. Sen sen onu kabul etýän mi? Ha bazı ulemalar edipdir. Onu bilen işmi yoktu. Bir mercuh hürriyet onu. Şu cür nezerle de badır diye başlayacak bol. Indi şu kitabın öyle ihtilaf nezer kepläwoti. Emma bizim akidamızı açıklayacak bolýan. Düşdük mü? Hawa. Sen e, ati men akide men her nezer aýdy şunuň üstünde. Muhteremana aýdy otin sen kulak as. Ha gulak as ýa. Hawa fazla kulak as. Her ýerine etirazın Indi aýtjak bolýan, ýa indi sen wagtyňda gutardy diýjek bolýan da. Hawa. Ýa şuny düşünjek boldum ki men menzuryň şu iki däne iki däne fetwa okudyň bize. Hawa. Şu iki däne fetwa okumakdan sen şunu men şunu lazım aýdyn da. Hawa. Şunu düşündirjek bolduň gözde bu ulemaýy hani diýobandyň öz aralarynda ihtilaf var diýjek bolduň. Şeýle mi? Hawa. hawa. Hi? Ki Hawa. bir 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 tane adama sema gaýr bolupdy. Hawa. Bir tane sema gaýr bolupdy. Hawa. Biz hem evvelini gürrüň başynda aýtdyk ki. Hawa, Bolly. Hiç işgal yok. Men men wagtynda näme şaşyp näme? Ay Merdan. Bolly. Böyle bir lehse stadı. On vaktini almakam. Şu jür arasynda sen meň kesime e şu entegadyň bolsa aýt. Fakat adres, haýsy kitap diýip sähel sorajak bolsaň sora. Şu entegadyň maň gürrüňimiň arasynda jogap berjek ony goý öz wagtyňa. Bolýa bolýa. Mende ýatdaşdy diý. Men näme edýän şo? Ýok ýaňy wagt gutart diýenseň men başladym ha ýogsa gaçmaşajak ýaly. Bolýa aýdy. Wagtyň gutart diýipdir. Bolýa bolýa. Sen 14 dagyga kepbediň şu wagt. Boldy. Ahun Merdani 11 dagyga. Hajy Ahun Merdani. Hop, indi Hajy Ahun Merdani wagtyň belledim gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ýaňky iki däne mutazat fetwa okydy bezahir. Şeýlemi? Ki bir fetwa okydy ahun sahyp ki sema mowtany red edipdi. Ýene bir fetwa okydy sema mowtany taýid edipdi. Biz ewi ulama-i Diýobendiň arasynda sema mowtan hakynda haman güni ki sahabaň arasynda ihtilaf bardy, ulama Diýobendiň arasynda ihtilaf bar. Mowlana Reşid Ahmedi Ganguhi rahmetullahi aleýh, Mowlana Huseýn Huseýneli sahyp, Mowlana Gulamullah han sahyp we şulaň şagirtleri ademe sema mowta gaýyl. Mowlana Şeýhul Hind sahyp, Mowlana Keşmiri sahyp, Mowlana Nanutwi sahyp bular sema mowta gaýyl. Bu bir ihtilaf, bir bir akideti bir zat däl ki her kim sema mowta gaýyl bolsa şo musulman, her kim sema mowta gaýyl bolmasa şo dinden çykýar. Bir etigady mesele däl bu. Fa'lam enne mes'elete sima'al mowta we ademihi minel mesail leti waka'a fi waka'a al-hilafu fihi beýne as-sahaba ridwanullahi aleyhim ecmaîn. Fehâzâ Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma yethbutu as-sima'u lil mowta we hâzâ ummul mu'minin Aişe Sıddıka radıyallahu anha tenfihi we ila kullu malat kullun malat taifetun min ulema as-sahabe we tabi'in. Bu ozaldan bir bir bar gürrüň ki mesaili ki şonda halaf bolupdyr. Sima mowta şoň biri sahabaň arasynda ihtilaf barmyşdyk. Abdullah ibn Umar Sema mowtany sabyt etýär, Ummul Mu'minin Aişe radiyallahu anha mowtany sema mowtany nefy etýär. Hulasa şularyň her gaýsyna bir taýfa ýaz ulama we fukaha mujtehidin şoňa maýyl bolupdyrlar. Hanefiň öz içinden de men sahibi Fathul Kadir ki biz hidaýamyz hidaýa ders berýär. Hidaýaň şarihleriniň biri Allama Ibn Humam, adem sema gal. Allama Şamiň bir däne gowly gelýär Kitabul Kitabul Aýmani wal Ýeminde. Şoň içinde özi Şu ybaratyny bir zähmet oky şoýdan tapdyr. Oky şo ybaratyny. Hop, bir hawlugma hajahun. Özeni şu wagt şu ibara bir ýarym ybaratda bar ki, şu ulamaýy ahnafyň özi, şony çykaryp ber ahun. Sahibi Fathul Kadiriň özi şuňa gail, şuňa gail däk, öli eşitmeýär diýýär. Ba wujudyn ki Hanefi bolupdy. We Allame Allame Şami rahmetullahi kitaby kitaby Kitabul Aýman Kitabul Aýmany bir mesele aýtýar, şundan ma ademe sema sabit bolýar. Bu bir mesele ihtilafy, bir etigady mesele däl ki biz aýdaýlyk ki bir şu etigady mesele. Hop, indi biziň gürrüňimiz şunda bar. Biz bawujudyn ki ihtilaf bar, ýene biz sen bilen muttafik. Sen ne öli eşitýär diýýäň, men ne eşitýär diýýän. Sen öli hem daşdan ýakyndan eşitýär diýýäň, men fakat daşdan eşitýär, daşdan eşitenok, ýakyndan eşitýär diýýän. Biziň ihtilafymyz semada däl. Biziň ihtilafymyz şunda ki öli sen daşdan ne eşitýär diýýäň, men daşdan eşitenok diýýän. Şu gürrüň. Bu bir mesele ihtilafy. Bir de bar ki ýa ibaraty ki sen okyp berdiň biz ýaňky e, pansada dehe Imam Rabbaniňkini şu taýda bir gürrüňi aýtdy, der mordi keramaty olýa we tasarrufanaha ba'de merk. Şoň hakynda gelip ahyrda şu hemme gürrüň aýtdy. Gürrüň aýdandan soňra ba an ke in suhan keşfiyas diýe. Çon keramat bir e, keramat olýaň özi bir zady. Çon Imam Rabbani rahmetullahi alayhi bir ýerlerde bir ýerde aýtýar ki bir ýarym keramat bolýar, ýa suwara mesali zahir bolýar, şona tarafyň özi bilenok diýýär. Bir ýarym keramat jaýyz ki tarafyň özi öz keramatyny özi habary bolmasyn diýýär. Bu bir keşfi bir zat. Bula bir zady kewarahy şer'i bolsun, şer'i bolsun, şuň bir Kur'anda hadisde köki bolsun ýok. Indi ýene birje gürrüň bar. Meň wagtym bir muňa ezafa goýsam, sorag et. Şu wagt tagryban 14 dagyga ýarym boldy. Ajahun 14 dagyga keplädi. Indi sen ozal azrak kepläpdiň, indi ýene 3-4 dagyga kepläp düşýär. Hop, indi birje gürrüň bar. Asyl bir ýene bir wezahat bolmaly kanun şi. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr, El ýeminu alel muddai, el beýinatu lil muddai wal ýeminu ala men enkara. Bir adam iddia etýär, iddia etýän adam delil getirmeli. Ol bir adamyňky warahy mudda aleyhi bolupdy, o delil getirmeli. Şu wagt sen tasarrufy bar diýip aýtýaň, sen tasarrufy barlygyna sen delil getirmeli. Tasarrufy ýoklugyna men delil getirmeli, bain wujud men ýene tasarrufy ýoklugyna kitaby fykhy doly men delil getirerin ki, ýöne ýöne fakat maňa şu şu zady aýdyp ber ki tasarrufyň sarahaten sarahaten Ölüň tasarrufy ba ba'de merk. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem kada bolsun, ýa ol ýaňky bolsun, ölenden soň ol tasarrufy ba diýen gürrüňi fykh kitapda maňa aýdypdyr. Men edafam ondan belen kem adam, muşkil ýok. Sen näme diýdiň ahun? Ahun bäherken. Şu ýanka bir ibarat häki. Bir ibarat okydyk ýadyňda barmy? Zadyň hakynda. Bismillahirrahmanirrahim. Ýene-de Awam iki inşallah bir CD-ni gözlejek. Şeragaýda ähli sünnet şunda sema'i mowta behesap gail bolman şre'yi rajihligine ştada bir ibaratlar gelipdir. Şony Hajy ahun başla bir Jan. Fakat mowzai ihtilafide ittifak edi gürrüň etme. Mowzai ihtilafide gürrüň. Ýok, indi Biz eger jamy äkşi ihtilafy gürrüň diýsek bir noýy Ýok, şi sema mota. Rajih şi diýsek bir gün. Biz raýy rajihiň yzynda gezmeli. Raýy rajihi men nazarim şi diýdim boldy. Raýy rajih şi sema mota biz gaýyl. Kabul. Ihtilafy beýleki, men tagamynda beýleki kollen red etýänlerden çüri şuny bir muarefi etjek bolýar. Hiç işgali ýok ki. Sen onca refat ma'rifi Safi sadu çehel sede Ibaret Arabisini okyp durmaýyn. Wagty alýar. Bir hadysy getirýär, ştada riwaýat etýär pygambermizden. Wagty ki meyyit der kabr nehade şod ve yaran ve kesaneş bazgeşten der hali ki sedayi kubiden kefşayşan ra ber zemin mişeneved. Şo öli, öli daşardaky gezip ýöreniň kewşiniň sesini eşitýär diýär. Du ferişte siyah ve çeşm kebut benez miayen به نزد او میآیند که نام یکی منکر و نام دیگری نکیر است پس میت را مینشانند و به او میگویند پروردگارت کیست اگر مؤمن باشد گوید پروردگارم الله است خب Pes şöyle ölü, ölü ki üstadı canı çıkıp gitti, kavra varanda şöyle şuur derki olmalı ferişteli de geliyor. Hatta dışarıdakinin zihnini eşliyor diye. Indi men özüme bir cay sual. Bärde avamın zihninde de bir cay sual bardyr. Şu ölüler hemişe şu cüre şuur derki barmyka biz baramyzdan? Hemişe barmyka? Ozam şolar wagty pujiýandan soňra, dargandan soňra fersude bolupdyr, dargapdyr. Aslan zerre-zerre gum bolupdyr. Şula, şula näjire şolaň-da derki barmyka? Azaby kabirde hak diýilýär, şoň içinde bar. Azaby kabirde hak. Şola daimi kyýamata çenli-de azap çekýänler azap çekmeli. Rahat-da jenneti görýänler-de jennetde rahatyň tasawiri behişdi zady görüp ýatjak. Wagan şu pytrap duran zat näjirip derki bolmaly? Şu taýda getirýär. Safi 147 انسان روحی دارد که به وسیله آن کار میکند و حرکت میکند و این امور از آثار جریان خون در رکاست و در موقع مرگ میت همین روح را از دست میدهد و نیز حیاتی مدرک دارد یعنی روحی bir درک etýän bir haýaty bar diýýär که با آن درد و شادی را حس میکند و همین روح مدرک است که شخص خوابیده و مست و بیهوش فاقد آن میشود Uklap ýatan şo ruhy ki derk etýär şondan aýrylýar. Nefsi natygasy behesap tasarrufatçy şondan aýrylýar. Hatda Allahu ýeteweffel enfuse hine mewtiha welleti lem temut fi menamiha bir aýa bar. Hudaý Tagala diýýär, ölenleri janlaryny kollen wefat edip alýar, hemçinan ki uklap ýatanda bir öli ýalak, şony bir wefat etdirýän diýýär. Indi, leza wagty ki meýet der gabr nehade mişewed, hemin haýaty idrakidi ba diýýär. We mutenaim we mutelaim digerler. Şonda bir asary behesap hereket-de ýok. Şonda idraki şonda bar diýýär. Manynda kesi ki habide we mibinet ruh we hereketi heýwani ki muhtaç bi gaza we hawas bi u baz nemigerer. Bir jüre ruhy ýok fe'len. We meýýet azab we lezzet we bewesile an ruhy idraki his mikon. Ne bewesile in ruhy hereket. Ozam şoň tamam zerraty-da bilýärmi? Soňra bir hadys bar. Pygamberimiz aýdypdyr, Enbiýalaň kollen jesedi-de salym galýar. Hatda namaz-da okaýar diýýär. Siz-de kabul etýändirsiňiz ba. Şeýlemi? Emma awamyňky diýýär, külli beden dargany bilen sütun-i fegaratyň ahyrynda ajwüzzenep diýen bir süňk kiçijek, şoň içinde zürriýe diýen bir zat bar. Şo hiç bir täjziýe bolmaýar. Ozan bäzi men kitaplarda gördüm ştada, Bäzi indi şu kitapda gelýär tamam zerraty, hawa, madamy ki zindigi pes az merg besýar mutefawit ba zindigi nuz, pes mani nedar ki Hudawend der ejza we zerrat meýit ýek no haýaty hasy karar der ta ki an juz azab ýa surur ra derk kone. Tamamy zerratlarda azap çekip ýatan bolsa bolamaly, derk etýän bolsa bolmaly. Hajy ahun, sen ara düşme diýýäň, ýöne düşmeli bolýar. Seň şu wagt aýdyp duran gürrüň hiç haýsy sema mugtada repti ýok. Ilmi gaýba-da rabty ýok. Şu ugrunda tertine zat ýok. Ýok. Aý Merdan, men Şu zatdan yzyndan kepläp Sen eger bar ahy şu Yzyndan nezer beren. Ýatdaş et. Ýatdaş et. Men awamdan çüri beýleki fergalardan şu arasynda getirjek bolýan. Hop. Indi bäzi bir nezer de bar. Bir nezer de bar. Bir nezer de bar şu sema mutany açyklaýyn diýjek bolýan. Bir nezer de bar şu suture fegaratyň ahyrynda ajguzdan etdi. Şu hiç beter elimde sabit etýär şuny. Danyşmentli şol şehitlerin herat beripdir şu sabyt. Şunda näme hikmet bolmaly ki şu dargamyýa? Şu kitapda Ta'dil-i Şeriat we Tarigat bir erfani adam Allame Muhammed Bagay Müderrisi Balikinaýyn Farsy Ta'dil-i Şeriat we Tarigat. Şunda ibaret getirýär şu diýe azaby kabr e, şoňa şamil bolýar. Şo da hiç bir hiç feç dargamyýa diýip Getirýän ybaraty bar şunda. Azabyň bäş saga ýarym boldy. Galanyny nike goýsaňda. Maslahat. Jan. Şoňa jogap bereyim hocam. Bir jelese men şony tapayyn. Molla Mazahun men görüň men. Hop oňa geçer men mutagyn bagşyň jaýyny nätip. Oňa geçiren geçer. Hop ýaňky ýaňky bolan gürrüň ki azaby gabyr sabat etjek bolýa. Bi biziň aslan bähsimize rabty ýokdy. Muhammet jan ahun. Semai mowta. Başla. Şu belki badygyny aýtjak bolýan. Hawa aýdyň. Başga bir gylyç metdi bilen jümeden aga. Bizden çürim aýdaňok diýjek bolýan da sen näme de bolsa. Boldy boldy. Ha biz Ha kollen monkerlere jogap berjek. Bir adamy ki. Bol. Bol aýdy aýdy. Bir bir janybi gürrüň bir ýerine aýtjak bolsaň ol gawrak şiki sen özüne bir juda gana bir CD bolsaň. Bu ýa ola bilen oturyp munazara etseň o gawrak bolýar. Ýöne şu wagt işlerde ýene bir ýamaş. Başla. Siz meselen ihtilafy diýmek gowy däldigini aýtjak bolýan. Räýi rajihiň yzynda gezjek bolýan. Siz arasynda ihtilafy-da diýip agzajak bolýaňyz. Ihtilafy-da men okyp berin saňa ştada. Biziň ihtilaf bardyr men-de bilýän. Biziň fekihde Räýi rajihi aýdaýyn. Biziň ulamalarymyzdan Şondan defa etjek bolýan. Biziň Hawa. Şu rajih gowuly bir terjih bermeli lazym. Kim terjih beripdir şony? Kim terjih beripdir şony? Aha, oňa o delil Sema Mowta sen şu wagt rajih diýeňde, şony murajjih kim? Ştada. Tamam. Kim şuny terjih beripdir? Hiç terjihi ýok. Ha, de, ha. Biz Semal Mowta gaýyl. Biz Semal Mowta gatyl, gaýyl. Ýöne bar ahy baý. Agaýyt kitaplarymyzda ne ha şu kitapda berse terjimede şu dewisende getiripdir. Agaýyt kitaplarda getiripdir, şu hadisi getiripdir. Şondan çürim. Hawa. Hawa. Bular öz muasyr. Hawa. Sen gadymy we ine Allama Şami rahmetullahi aleyh metnun fi Semal Meýit da red etýär. We hi muhalifeti lil Kur'an. Ýene baýyn wujud bil Allama Şami bilen muwafykdy dä şu hakda. Hawa. Ýöne şuny aýtjak bolýak, biziň fukahalarymyzyň arasynda ihtilaf bar. Bawujudin ki men sema'i mowtany indel kabr kail, emma şu men kailligime Allama Şami kail dä, sahibi Fathul Kadir kail dä. Düşünýäňmi? Birje gürrüň bar indi. Oňa Allama Molla Ali Kary jogap berýär. Inşallah şu gürrüňleri men weblagymda soňra aýdaryn. Soňra aýdaga, muşkil ýok. Indi seň aýtýan gürrüňiňe biz ihtilafymyz ýok. Hawa. Seň şu aýtýan gürrüňiňe ki, meselem maraky şu zarra-zarra bolýar, şolaň azap bolýar, azap jismi-de bolýar, şular azap ýetýär, bulaň hiç haýsynda biziň hiç bir dawamyz ýok. Hawa. Azaby gabrda hak, hiç muşkil ýok. Her fyrga ki baraky azaby gabry kabul etmeýär, biz şony gumrah bilýäk. Hawa. Her kim baraky teşeddüt edýär sema mowtaň hakynda, onda biz baraky birmejik kejro bilýäk. Biz öz etigadymyz. Şon bir zady ki, Sahabaň zamanyndan bäri ihtilaf. Indi gelip biz bäde hezar çarsa sal, Hazreti Aişe we Hazreti Ibn Omardan da kerrek bilýän bolduk biz. Şeýlemi? Hawa, aýdyp aga. Terjih beren şu meselede kim şu mysala? Indi birje ýöne gürrüň bar, sen iştade sen aýtýaň ki, biz diýek gola rajihiň yzynda bolmaly diýip aýtýaň, siz maňa şun şun muşakkas ediň ki, iştade kim terjih beripdir şuny? Haýsy bir fakih, haýsy bir ashaba terjihden kim terjih beripdir ki, sema mowta bir ademe sema mowta rajihrek diýip? Hiç kim terjih beren adam ýok. Sen baba sen maňa kök edip ber. Biýa bir gürrüň ýazga goý. Indi Allama Şamyň gürrüňini bir matlap getirýär şa. Matlabun fi simal meýitil kelam. Wa ammal kelam felýennel maksudu minhu al ifham wal mawtu yunafihi wa la yaruddu ma fi sahih min qawli li ahli al qalib badr hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum hakka faqala Umar atukallimul meýit ya Rasulullah Matlap simal meýit hakynda ki maksud şundan şu ki ölä çüdürmeklik kişi bu murafaty bar sema mowta bilen. Wala wala yaruddu ma fi biyadihi ma antum bi asma minha sahih min qawli li ahli qalib. Şun ahli qalibe Hazreti Omar aýtdy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum hakka? Aýa siz. Rabbyňyzyň eden wadasyny hak tapdyňyzmy? Fekale Omar, Hazreti Omar aýtdy, Etukellimul meýit ýa Resulallah, ölüň öli bilen gepleýäňmi ýa Resulallah diýip aýtdy. Kale aleyhissalatu wellezî nefsî biyedihi. Kasam bolsun ol bir zata ki meniň janym onuň elinde, ma entum bi esma min haula. Siz olardan ma eşgüjräk däldirsiňiz diýýär. Ew minhum ýa olardan. Fakat ejab anhul meşaýyh bi ennehu gaýru sabitin. Şi gaýra sabit diýýär meşaýyh şuny. Ýagny min jihetil ma'na we zalika li enne Aişe raddethu bi kowli taala we ma ente ente bi musmin men fil kubur. Inneke la tusmiul mawta diýen goly bilen diýýär. Ştada näme? Ýagny Allama Şami gelip-de ademe sema terjih berýär. Biz muňa gaýyl däl. Biz biz muny dawamyz ýok. We şuny sabit etjek bolýar, kişi bir fukahaýy, şon biziň türkmen zamanymyzda bir gürrüň bar-da, her kim öle öli eşitmeýär diýse, biliň şo wahabidir diýen bir gürrüň bar. Şi ýalňyş gürrüň şi. Şon mara onda biz Allama Şami de wahabi diýmeli bolýar, Sahaby Fathul Kadir de wahabi diýmeli bolýar. Halanki warahybi e, Eger çen diýki şu hadisi sema mowtaň senedi dogry-da bolsa diýe, ýöne diýe we hiýe muhalifeti lil Kuran. Şu Kuran eşitmeýär diýip dur öl diýe, hadis eşitýär diýip aýtýar diýe. Fefhem düşün şuny diýip dur. Allama Şami şeý diýip biz beýdip agany. Biz bize Ýene biz şoňa gaýyl-da. Biz aýtýak öli eňdel kabr eşitýär diýýär. Indi Hajy ahun şu wagt. Şol ulamalaryň öz arasynda tapawutlaýlar, ulama Dördünji nobatda sen 20 dagyga geplediň, Hajy ahun üçünji nobatda 20 dagyga, ýedi ýedi daga boldy-da. Men edafa madamy. Sen edafa indi başlan ýaly başlap bilýäň. Muhammet men kömek berýän bolsa, Sema Motankan hany hemme sema tapawutlar bar. Biziň ussatym ulama diýmen. Allama Şami Şamyňky. We de Alemen Sema Motany tertip berip. Biz indi biz ulama diýmen tabyda. Indi biz Muhammet ahun Biz şuny aýtjak bolýak, ki sen işde bize bir ybarat okydyň, Ulama Diýubandikadan we şuny sabit etjek boluň, Ulama Diýubanyň öz arasynda ihtilaf bar. Ulama Diýubanyň arasynda ihtilaf bolmaklyk bir mezmun bir zat däl şu muratda. Çünki bulardan güýçlüräk adamlarda ki Hazreti Aýşe bolsun, Hazreti Ibn Omar bolsun, Hazreti Omar bolsun, olarda şu ihtilaf barmyş. Hatda şol janyby edemi semaýy biziň fukahalymyz syrahatyn kitaplarynda getirýärler. Sahaby Fethül Gadir getirýär, ýaňja ybarat okyp berdim Alama Şamyňkyny. O-da şeý getirýär. Baýny wujud ýene bir sema muta gaýyl. Şu ihtilafy ki sahabaň arasynda barmyşdyk, hop, bir eger ulama düýmüniň arasynda bolsa näme işgal bar? Şol etigady mesele däl. Ýa bir. Eşitmeýär diýende wahabi hesap bolmaýar. Hawa, hawa. Biz barak indege her kim öli eşitmeýär diýsek, ondan wahabi hesap etjek bolsak, onda mundan gürrüň turýar. Biz bir topar sahabany, bir topar tabiini, bir topar fukaha, bir topar mufassirini biz wahabi diýmeli bolýar. Ol bir adam adamlar ki, Muhammed ibn Wahab gelmeden öňçäk, garynha öňçäk ölüp gidipdirler. Boldy. Indi bolsa şu ýaňky ademe tasarruf fil haýatda delil okydyň, delil bize gerek. Indi delil gerek şundan maňa. Indi bir ýaňky Muhammed jan ahun şuny bize sabat edip ber. Şuny bize sabat edip ber ki siz maňa bize aýtdyňyz ki tasarruf diýdiň, ölünden soňra sabat diýdiň. Ohm yzyndan maňa bir ibarat okydyň. Okuýan ibaratyňy Darul Ulum Diwanyň kitabyndan okydyň. Fuýuzyň hakynda, fuýuzatyň hakynda. Gözle biz sofuçylygyň gürrüňi bu bir juda gürrüň. Sofuçylygyň gürrüňde bir feýz almak diýen bir zat bar. Bu feýz almagy şaýat Ýeriň ýüzünde baraky bir milliard 200 million musulman bar, şulardan şaýat 100 müň nefer düşünmeýän bolsun. Bir kabile fehm baraý umum däl şu zat. Hatda Imam Imam Rabbani rahmetullahi aleyh de Imam Rabbani rahmetullahi aleyh öz kitap bir hawluma. Hawa. Göze ştada baraky Imam e, e, Majdi Ruhanete Meşaýyhda Imam Rabbani rahmetullahi aleyh Şuny aýtýar rahatjak jeldi ýekde sefeýe se mektube çelepenjde sefeýe sede hefte aýtýar. Sede heşte şişden şondan aşağı jedid. Ha, näme diýýär? We istifaz ez ruhaniyete akabir qaddesallahu taala esrarhum meşrute be şerayet est. Ke her kesi re der ifai an mecali nist diýýär. Bu tam Mowlana Hekimin ümmetin aýdan kebi. Şuň hakynda. Ha. Pes warahy näme boldy? Ştada istifazan gürrüňi ba, Biz oňa munkerde sofuçylygyň gürrüňi. Her kimde muny düşünmeýär. Şon biziň bar ahy bir ýene bir gürrüňimi gürrüňiňki bolmaly estianatyň hakynda. Nedaýy gaýybyň hakynda biz gürrüň etýäkda. Estianat Allahdan gaýryny çagyrmaklyk näjire. Ulamaýy keram aýtýar, estianat üç burun bolýar diýýär. Ýek. Ýa estianat gün Hudaýdan dileýäň, ýa Allah Meniň falan muşkilimi hal et. Munda hiç kimiň dawasy ýok. Ýa-da gelýäň istianet bi gaýrullahyň gürrüňi başla. Istianet bi gaýrullahyň üç formy bolýar. Ýa gelýäň aýtýaň ýa Allah bi hormati sahibi kabr. Bu hormati falan pir, bu hormati falan weli, bu hormati falan nebi, enbiýa. Meniň falan muşkilimi hal et. Bulara wasyt etýäň, Allahdan dileýäň. Bu bir murat, munda gürrüň ýok. Ýa-da çon biz sema mowta gail we indel kabr biz öli eşitýär diýýär. Gelýär Şeýh Baýezid Bestamiň gabrynyň ýanyna, Şeýh Şeýh Baýezid, sen bize Allah Taaladan falan muşkilini halini dile. Biz çon gail be sema mowta we biz şeýh Baýezid Bestami eşitýär diýýär, munda da muşkil ýok. Emma üçünji kysym şi ki eý eý Baýezid Bestami sen meň falan muşkilimi hal et. Şijire men ýere galyp dun. Özünden, özünden dilesek, muňa biz şirk diýip aýtýar. Şon bu gaýrullahyň içine girýär. Ikilenji awalky suratda şony sema bardy, sema sabetdi. Semaň üsti bilen sen Allahdan dile diýip aýtdyk. Bu etigadymyza ters gelmedi. O näme diýýär? Hatda bar ahy. Näme diýdiň? Ýa haýsy suratda şirk bolýar diýdiň? Gün özünden dilesek. Göni özünden dilesek şu şerk bolýar. Ki eý falan pir meniň falan hajatymy bitir. Gabryň ýakyndan gürrüňi. Eger şeý diýip aýtsak, daşdan aýtsak ki bitirigi owla oňa şirk, oňa gürrüň ýok. Eger şu adama baraky şu meň işim işim bitirýär diýip aýtsaň. Gözde Ahmed ibn Abdul Hadi Hanbali rahmetullahi aleyh mutawahaf haftada çeleçar hijri aýtýar ki, "Walau jaa insan ila sariril meyyiti Yed'uhu min dunillah we yestagithu bihi kana hada şirken muharraman bi icma'il muslimin. Kim aýtýar diýen? He? Kim aýtýar şony? E, Allama Muhammed ibn Ahmed ibn Abdul Hadi Hanbali. Ha. As-Sarimul Munki aýtýar. Allama Subukin kitaby dämi şol? As-Sarimul Munki. Ha. Allama şony diýýär. Walaw jaa insanun ila sariril meyyit Eger bir adam gelse bir öliniň tagtyna, şony çagyrsa Allahdan gaýrygy, we ýestagisu bihi, şondan marahy medet dilese, kana hada şirkan muharraman, şu bir haram bolan şirk, bi tamamy ejma muslimin şu haram diýýär. Ejma beýan edip du haramlygyna. Boldumy? Tasarrufaty bar. Delil getirdim. Indi biz ýaňky ah ahundan şuny isleýäk ki, tasarrufat ba'de merg Sabit diýip bize eger Fetawai Darul Ulum Darul Ulum Diýubend okydy. Darul Ulum Diýubend biziň gözümiziň üstünde. Ýöne Darul Ulumiň gelip fuýuzatyň bahsinden istimdat murat almaklyk Allaň Alladan gaýryny çagyrmak diýen nirde gelipdir şi. Bize bize şuny bir bazı zat etse bize gowy boljak. Ajabym şu wagt sen 25 dagyga 60 saniýe geplediň, ýaňky sen 10 dagyga Meniň sebäbi olar dört dagyga ýarym bedende irdenim. Indi sen şu wagt 26 dagyga geplediň, dogry bilesek, ahun sen 20 dagyga. Indi sen şu wagt 6 dagyga deňleşmäge wagtyň bar, öwüşä başlan. Öten. Hop. Ýaňky istianet şu enwatdan da dilemekligi. Şeýle. Tasarrufyň gürrüňi. He? Ýaňy bu bäh tasarrufat owliýa hakynda diý. Siz aýtdyňyz tasarrufatyň hakynda bir feýziň feýzden bir ahidar ömür diýobentden bir fatwa okydyňyz. Şoňa indi bize bir mähaz gerek. Siziň şu etdaňyz ki tasarrufat ba. Ölenden soňra-da şoňa bize bir fiqden, bir etikady kitapdan bize bir delil etseň gowy boljak. Ha, fiuzat. Kabul etýäňmi? Aňzat-da bolsa fiuzaty ýetirip bilýän. Tasarruf hesap bolup bilmeýän. Indel gabr, suwlaň ýanynda bir murakabe diýen bir zat bar. Murakabe etýärler, fiuzat alýarlar. O şoň-da hakynda Imam Rabbani aýtýar. Hawa. Ýöne seň wagtyňda maňa oky diýseň men okyp bereýin saňa. Boldy. Sen şony kabul etýäň, bu Biz fiuzaty kabul etýäk. Ýöne fiuzat Meşrut be şeraýet. Her kim başarmaýar. Özde Fiýuzat diýdigi näme diýdigi? Metalaba alyýeti Faktin Razy han şu ybarady okyp ber. Fiýuzat diýdigi eýni bir adam bar hem bir gawuz Ajap siz wagtyňyzy aýdaňa bagyşlandan. Özüňiz düşündiriň ýa-da Ajapyň Mährikäň wagty. Ahun Mährike sen onuň wagtyndan ulanyp peýdalan. Bolýar. Bolýar, bolýar. Bolýar. Howlukma. Hop. Kim gelýär? Ana bolsa kimler soraýar. Hop. Nedaýy gaýyby daşdan çagyrmaklygy delil. Şoňa bir ybarat aýdaýyn men saňa. Daşdan Mahkut çagyrma. takawwul fi meseleti tawassul Allame Zahid Kowseriň kitaby. Hawa. Şeýle? Sahih. Sahihini Mahkut tawul Muhakkut tawassul hawa. Muhakkut takawwul. Mahkut takawwul Muhakkut takawwul fi meseleti tawassul. Allame Zahid Kowseriň bir makalasy hawa. Mahkut takawwul meň okyşyma ybaratyn. Olarda hak muhikkut tawassul. Mana taýdan. Mahkut takawwul. Bihude gürrüňi nabut etýär fi meseleti tawassulda. Mahk, nabut kunende. Manadan ne getirseň bolar? Wa haka bihim bile dogry. Ondan ne getirseň bolar. Aýdyber. Hawa. Şunda şu ölülerden istianet talep edip bolýanlygyna Allame Taftazanydan, Şerhi Megasytdan, ondan soňra zatdan Fahretdin Razydan Metaleb Aliýede, Seýid Şerif Jorjanydan diýe. Men uzak gidip gürrüňlerini etjekde ýöne o ölülerden istianet talep edip bolýanlaryny şu hewre jalyp gürrüň edipdir. Hawa. Siz bir wagtda soňra da şuň üstünde gürrüň edip bilýäňiz. Bir ebareti kiştada gelýär. Şu hadysy Osman ibn Huneýfi metre etýär, bilýändirsiňiz. Şol gözi açylýar, pygamberiň ýanyna barýar, men hawa, nabina şu göz maňa gyn bolýar, şefa äkitseň wesile tutjak bolup barýar. Şonda o-da doga öwretýär. Ozam şuň yzynda ebarasyndan şu mahbusda galma Allama zat getirýär, nidaun lehu fi gybetihi. Soňra bir muridinde şo hatda aýdanyny git iki rekat namaz oky, soňra-da okuyanda şo ýa Muhammet gelýär şoň içinde. Şoňa nidaun lehu fi gybetihi diýip istinbat edip aýtýar. Allama Zat Kowseri. Indi men şu iki hadysy jalyp şi ussat Ahmad Agan Gurbanpuryň Hakykatul Wesilesinde-de getiripdir. Şolary farsi halatynda okaýyn. Agam-da bir wagt okysa gowzan. Hadis arabisini okyp durmaýyn. Ashabi Mukerrem Hazreti Osman ibn Huneyf rivayet şudy merdi nabina pişi peygamber Ekrem amed ve goft be men dua kon ta Hudawende mutal mera şefa dehed. Indi gözläň ştada peygamberiň ýanyna gelip du, peygamberden isläp du ha. Ýöne Hudaý maňa Hudaý sen doga et diýe. Peygamberiň özünden isläp du, Hudaý melaky bar ki. Peygamber Ekrem fermud eger bihahi dua konem ve eger sabr koni behter est. آن مرد گفت دعا کن پیامبر اکرم فرمود وضو بگیر و وضو را خوب کامل بنما و دو رکعت نماز بخوان و بعد از آن با این دعا دعا کن خداوندا از تو میخواهم و به تو رو می آورم با وسیله قرار دادن پیامبرت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم که پیامبر رحمت است ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem indi şu duanın içinde ya Muhammed diýip gelýär ibarasynda Allahümme inni es'eluke ve eteveccehu ileyke bi nebiyyike Muhammedin nebiyyir rahme. Ya Muhammedu inni eteveccehu bike ila Rabbi fi haceti. Ştada şu cüre gelýär. Hop. Ta inki Hudawend Mutal an niýaza maňa berer. Hudawend Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýirmiş dämi şonda? Ha? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýirmiş dämi? Hop, aýdaýyn. Indi ölümden soňra bolýanda da ussat Ahmet agany Gurbanpur da şunda getirýär. Hudawend şefaat peygamberete در مورد من قبول بفرما. پس آن مرد برگشت در حالی که بینا شده بود. توجه فرمایید در حدیث فوق هم وسیله جستن با پیامبر اکرم است و هم ندای غایب. استاد احمد آخوند قربانپور etýär. چون آن شخص نابینا از پیش پیامبر رفته آن نماز و دعا را انجام داده است. Hop. Ýene yzyndan Ustad Ahmed Agan Gurban sual tarh edipdir, jogap berýär. Hadisi ki naql mudid در مورد توسل در حیات پیامبر بود. الان که پیامبر اکرم در قید حیات نیست. آن حدیث دلالت بر جواز توسل نمی کند. یعنی امواتdan diýjek bolýar. Hop, jogap berýär muňa. ابتدا باید دانست همه خطابات شرعی متین که مخصوص به حالتهای معین تخصیص داده نداده باشد و ناسخ حکم آن را تغییر نداده باشد، حکم آن خطابات تا قیام قیامت باقی است. به جهت خاتمیت نبی اکرم و عدم وجود مغیر مغیر دیگر و به اضافه این خیلی روایات است که توسل به آن بعد از رحلت پیامبر نیز به وسیله آن سرور واقع شده که قبلا هم در تصویر تفسیر آیه ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله تواب تواب رحیمه گذشت که یک اعرابی soňra bolupdyr peygamberden sonra. یک اعرابی سه روز بعد از رحلت رسول اکرم آمد و توسل با پیامبر نمود. و یا در روایتی آمده ha, sad arabisini getirýär men farsysyny okaýaýyn wagt alýar. Rawahul Beýhaki fi delailin nubuwe diýipdir. Hop, yzyndan gelýär tercümesi. Şahsi be پیش حضرت عثمان ابن عفان رضی الله عنه در زمان خلافتش به جهت نیازی که داشت رفت آمد میکرد. ولی حضرت عثمان التفات و توجهی در مورد نیاز او نمیکرد. آن شخص روزی رفتار حضرت عثمان را به عثمان ابن حنیف شکایت کرد. عثمان ابن حنیف همان صحابی است که حدیث گذشته را روایت کرده است. عثمان ابن حنیف به آن مرد گفت به وضوخانه برو و وضو بگیر و به مسجد رفته نماز بخوان و بعدا بگو خداوندا من از تو مسئلت مینمایم و به تو رو میآورم. با وسیله قرار دادن پیامبرمان محمد صلی الله علیه وسلم که پیامبر رحمت است. ای محمد من به وسیله تو به پروردگار تو رو می آورم تا نیازم برآورده شود. عثمان ابن حنیف به آن شخص گفت سپس احتیاج خود را بگو. آن مرد این دستور را انجام داد. سپس به پیش عثمان ابن عفان, عفان رفت. نگهبان دست آن شخص را گرفت و به پیش عثمان ابن عفان برد و حضرت عثمان آن مرد را در پیش خود نشاند و سپس گفت نیازت را بگو. و آن مرد حاجتش, حاجتش را گفت. حضرت عثمان نیازش را برآورده نمود و سپس حضرت عثمان به او گفت هر موقع کار داشته باشی به ما یادآوری کن. آن مرد جان؟ آن مرد از پیش حضرت عثمان عفان بیرون آمد. سپس حضرت عثمان ابن حنیف را دید و به او گفت خداوند تو را پاداش خیر ده. اصلا حضرت عثمان به من توجه نمیکرد تا اینکه تو میانجیگری کردی. Indi öz doga edenligini ýa o o o sebepdämikä diýe diýe ol aýtdymykä diýe da ve derbare ma sefarişi عثمان ابن حنیف گفت من به عثمان ابن عفان حرفی در مورد تو نزدم ولی در پیش رسول اکرم که بودم در قید حیات آن مبارک مردی نابینا آمد به شکایت از نابینایی کرد و رسول اکرم همان دستور را که من به تو گفتم به آن نابینا فرمود و همه جریان نابینا را به او گفت که در حدیث گذشته آورد. و این التفات حضرت عثمان هم از برکت توسل تو با رسول اکرم است که مورد اجابت حق قرار گرفته است. این vefatından sonrakini gürrüň etýär muňa. 9 dagyga kepledim. 29 dagyga şu wagt Ahun Beherki kepledi. 26 dagyga medenede Ahun Merdani kepledi. Sen şu wagt 2 dagyga.